Türkmenistan'ı howanyň sogamagy bilen öýsüz uzarsız adamlar üçin has kyn günler başlandy. Adatlyň Türkmenawatda habarçysy öýsüzleriň öňkorluklarynyň üstüne güýç guruluşlarynyň wekilleriniň eline barhaken mut işi güýjüne öwrülme kopunyň hem goşulanyny habar berýär. Gysyny ýelyýär. Teýlin ahar berýän hozalykda iş tapan öýsüzleriň gystan çykmak mümkinçiligi gowrak. Ýöne sowukda galan ýa-da güýç guruluşlarynyň wekilleriniň mut işisine öwrülen adamlaryň ýagdaýy häzir has kynlaşdy diýip habarça etdi. İl arasynda bomж diýilip atlandyrylýan adamlar esasan köp gatly jaýlaryň ýerdeminlerine, ýyladys turbalarynyň gapdaryna üçöklerde ýatyp gystan çykmaga synanýarlar. Tomsuny mayıl howaly patyrlarda köçelerde ýatyp durýan adamlara gysyny ýylýar. Oňorluk iýmit berilse, olar hozalyklarda işlemäge, basaran ýumuşlaryny bitirip, howa maýlaýança günlükçilik etmäge razy bolýarlar. Bu iş iki tarapyň hem razy bolmagyny döwlet edaralary bilen alalaşmazdan edilýärdi. Ýöne inni häkimetler bu alalaşygyň hem arasyna girýär diýip habarça etdi. Onun tasdiklamagyna görä soňky wagtlarda gysym sowuguna garamazdan öýsüz adamlara iş hödürleýänlere hem şühel seredip başladylar we bu ýagdaý öýsüzleriň gystan çykmak mümkinçiligini has alatjagy meňdeýär. Gelip bolsan maglumatlara görä prokuratura, howpsuzlyk, polisiýa idaralarynyň işgärleri öýsüzleriň goruksyzlygyndan peýdalanyp olary diňe öldür üçin işletmäge çalışýarlar. Gaýnançlyary häkimet wekilleriniň hozalygyny işleýän adamlar köplenç hiç ýere goýberilmeýär. Üstesine olaryň nahar suwuny hem ýeterlik bermeýärler diýip radionyň söhbetde aýtdy. Şeýle-de güýç guruluşlarynyň resmiýleriniň öýsüz adamlary öz tanyşlarynyň ýa garyndaşlarynyň hozalygyny işlemäge mejbur edýänlikleri habar berilýär. Bu ýagdaý öýsüz adamlaryň oňlar çasynyň ýyladyşkanalarda, guruluşyklarda beton uýmakka, döwmek ýaly agyr işlerde mut işçi güýji hökmüne ulanylmagyna alyp gelýär. Agyr şertlere we ağaçlyga çydamadyk öýsüzler bu işden gitjek bolsa, olary türmäge basmak gaýbaty bilen gorkudýarlar. Egerde öýsüz adam öz diýenini tutsa, ony eltepe diýilip bilinýän zähmet düzediş edarasyna uğradýarlar. Bu ýagdaý öýsüzleriň tas hemmeti bilýär we olar köçede polisiýa işgärini görse gaçmak bilen bolýar diýip habarça etdi. Tejribeden görnüşine görä polisiýa işgärleri hemme öýsüzi kowalap ýörmeýär. Olar esasan işläp biläjek adamlary. Gaty garramadykya güýç kuwaty ýerine görnýän bomjlary saklaýarlar. Polisiýa ofiseri meni prokuratura işgäriniň hozalygyna işlemäge alyp gitdi. 3 aýlap şol ýerde işletdiler. İşi ören agyrdy. Zordan gaçyp gaýtdym. Öýüm bolmansaň kryşalarda, padwarlarda gizlenip ýaşaýarmyn. Häzirem ýaman üşedim. Ýyly ýer bolýanlyp 40 ýaşlarynaky öýsüz adatlyk radiýasy bilen söhbetdeşlikde ýagdaýyny düşünürdi. Kış aýlaryna bir ýerlere ýerleşmeseler, sowukda ýatyp yatan ýerine ölýän öýsüzler hem bolýar. İýdek soraglary bolmansaň, ölen adamlaryň jehetleri üstünden biri baryp polisiýa habar edýänçe käte hepdelep ýygnalman ýatýar diýip türkmen jemgyýetini soňky 10 ýyllarda dören öýsüzler problemasyny öwrenýän habarçy ýerli ýatyň hem olary şüheli garaýanlygyny sözüne goşdy. Ýöne öýsüzler horlugyň we zorlugyň ýamanly esasan häkimetlerden görýäni meňdeýär. Şäheriň täze binalaryny görmäge geljek ministriň sapar sebäpli polisiýa işgärleri Türkmenawatdaky öýsüzleriň barsyny ýygnady. Polisiýa idarasynyň howlusyny wagtlaýyn tutsakhanalarda arastaçylyk, guruluşyk işleriniň köpüsini şol adamlar edýär diýip habarçy başga iş bilen saklanan we häzir boşadylan bir raýata sargylanyp habar berdi. Türkmenistany öýsüzler meselesi esasan erkini spirtli içkilere aldyran, işini ýitiren, maşgarasyndan aýrylan adamlaryň köpelmegi, olara döwlet tarapyndan ýeterlik durmuş kömeginiň berilmezligi netijesinde ularly diýip synçylar aýdýar. Ýöne habarçy polisiýa tarapyndan saklanyp kişi gapysyna mut işlemäge gidilýän adamlaryň arasynda öý işi bolan, emma içge erkin aldyran adamlaryň hem bolýanlygyny aýdýar.
Mut işçi gerek bolanny polisiýa ofisiýerler gelip terhoşlukda tanalan adamlary howsarlarynyň elinden içkili bolmasa hem alyp gidýär. Garnaşlary bermejek bolsa saklamak üçin bahana tapar diýerler we şu ýerde gurrun gutorýar diýip habar çaýtdy. Türkmenistanyň işçileriň halkara ölçüler boýunça garyplyk derecesinden aşakda ýaşaýan adamlaryň resmi sanynyň çap edilmeýişi ýaly öýsü çemgelen ýerde ýatyp turýan adamlaryň sany hem aýan edilmeýär. Türkmen medeniýetini bu mesele agdarmaýar.